Waý Gülşat özüňmi gyz? Waý Oguljan senem özüňmi? Hawa-la gyz. Täze ýylyň gutly bolsun. Seňkem düşümli ýyl bolsun. A gyz. Hä? Gyl bolaýypsyň-la gyz. Nädip horlandyň gyz? Dogrudanammy? Hawa. Waý Gülşatjan bu günler bar-a çopan telpek içýän. Hany gyzyň-a ejem palma ýagyny içýän diýd-ä. Gyý, palma ýagy çopan telpekden soň içýän. Hä, şeýlemi? Oguljan diýýän-ä, täze ýylam-ä ýetip geldi. Hawa. Indi näme maksatlaň bar, bir aýdyp bersene. Etsem goýsamlamymy? Hawa. Waý, Gülşat jan, şu haçan sorarkaň diýip otyrdym-da. Hä. Şeýle bir etsem goýsamlam kän. Hä. Aýdyp gutarar ýaly-a gyz. Aýt-da onda. Geçen ýyl-a bilýäň-ä bize bar-a Aşyr kamatçylar diýýärdiler. Hany Hawa. Aşyrjaň özem otyr sorap gör ondan-da. Bilýän, bilýän, belet. Ine adyny tutduň ylgap gelýär-ä bu-da. Çagyrdyňmy? Ýok, eý, çagyramok Aşyrjan. Ýöne bar-a sen barada gürrüň berip otyryn. Aşyr diýen ýaly boldy-laý birhili. Aşyr kamatçylar diýýärler bize. Oturyberin. Oturyber, oturyber. Hawa, sag bol, sag Ana bol. görýämiň? Beh, Ýigit gören ýaly bolýansyň Aşyrjany görseň. Derrewjik ýetip gelýär gyz-a. Hawa, adyny tutubilseň ylgap gelýär. Şony diýsene. Bu ýyl bar-a, Hä. Gülşat jan, şu towugy gowy görýän men. Bir giden towuk köpeldäýsem diýýän. Bir giden bir towuk ferma edinäýsem diýýän-ä. Onnoň ýumurtgamam özümden, towugymam özümden, agym-gögüm özümden önýär. Gerek bolsa geliber Gülşat jan. Towuk edinjek? Hawa. Senmi? Hawa. Gyýw. Hä? O adamyň Aşyr bar-a. Hawa. Towuk edinjek diýýäň. Hawa. O horazdan gorkup ýör-ä ol. Şu. Aşyr diýdiňmi? Ýene Ýo, men diýmedim, Gülşat diýdi. Sora näme üçin Aşyr diýdi. Ýo, düýn bize geldi-aý. Bize geldi, adamymyň ýanyna geldi. Hawa. Şonda meňem bir çokak horazym bardy, adam kowalaýan horazym. Hawa. Bir kowalady, bir kowalady, öýüňize kowalap gitdi-ä sizi. Kimi? Seni! Men, men kowaladym-a ony. Ýok, horaz sen kowalad-a. Hä, horaz meni kowaladymy ýa? Hawa. Boldy, dogry. Meni kowalady horaz. Öýe, öýe ir geldiň diýdim-le, oturyber Oturyber, oturyber. Waý, şo horazyň bar-a sataýma. Şu bardygy kowalasyn bormy? Öýe ir gelýär-ä. Wiý, Gülşat jan, etsem-goýsam bilen ýene kän gyz. Şu täze ýyl bar-a, şeýle bir gowy pommak çykypdyr. Dört tarapyna geýip bolýar diýýär gyz. Irden gyzyl bolýar, günortan ýaşyl, agşamam gök bolýar. Arasynda-da sary möwüsýär diýýär, şondan edinjek. Oguljan, ikitaraplaýyn pommak diýip eşitdik. Ýöne dört taraplaýyn pommak diýib-ä eşitmändik. Eşitmeseň ene şu ýyl men geýerin görersiň onda. Waý, öwüneňde-de ýapa Gowsy men bar-a öwünip oturmaýyn, aýdym bilen düşündireýin-dä şu zatlary. Men aýdymçam boldum-a soňky döwür. Hany bol çal! Täze ýylda jorajan, näme etjegimi sorajan. Hany nätjek Oguljan, ýalan ýaşyk saýrajan. Täze ýylda enşalla, 30 kelle horlanjak. Özüm-ä seň ornuňa söz bermäge çekinjek. Ynan şuňa jorajan, men-ä gatnajak hora. Horda adam galmaz-a, şuny biläýgin jora. Täze ýylda öýe gel, palow bişirip berjek. Taňry ýalkasyn jora, şüle bilen oňaýjak. Ine täze ýyl geldi, sen näme etjek jorajan? Öwnüp bilmen sen ýaly, ýeňilräk-dä sorajan. Mysal üçin meselem, dokuz sany sygyr aljak. Nädip tapjak otymy, özüň bilen on boljak. Uzak süýrenip ýörmän, tüçjar baýa öwrüljek. Şüýe azar bermeseň, nebsiň yzynda gezjek. 30 kelle horlanyp, geýimi moda görkezjek. Dogry ýöräp bileňok, senmi kada görkezjek. On barmagy on ýüzük, ak bolara bilezik. Boýnuňa-da bukawda gitsin oňurgaň ýazyk. Agy jora gelini, degişmäni goýaly, Täze ýyl gijesinde boş gürrüňi goýaly. Indi beýdip durmaly, düş-düş bilen bolaly. Myhmanlarymyz gelýänçä saçagymyzy bezäli. Saçagymyzyň başynda arzuw-dileg edeli. Bagtyýar Watanymyza parahatlyk diläli.